Salam Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberler gepleşimizin mehriban tomaşaçıları. Hormatly tomaşaçılarımız, bilşiňiz ýaly Atavatan Türkmenistan halkary jurnal atavatanturkmenistan.com saýty hökmünde halkary uçar gatnawlarynyň ikinci tapgyr barada habarymyzy YouTube kanalymyzda 22 iýunny dikkatiňize ýetiripdik. Şoňa laýyklykda Türkmenistan aviakompaniyasy tarapyndan alynan maglumatlary ýetirýär. Türkmenistan aviakompaniyasy halkary uçar gatnawlaryny tapgyrlaýan esasy ýola goýmagy dowam etdirýär. İlkinci tapgyrda Tatarstanyň paýtagty Kazan şäherini we Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubay şäherini adaty uçar gatnawlary ýola goýuldy. Halkary gatnawlaryň geriminiň giňildilmegi bilen ikinci tapgyrda iýul aýyndan başlap Kazan we Dubay şäherlerine gatnawlaryň sany 2-ä ýetirilýär. Şeýle hem iýul aýyndan Russiýa Federasiýasynyň paýtagty Moskwa şäherine gatnawlar ýola goýulyp başlanar. Mehriban tomaşaçylarymyz, Aşgabat Kazan Türkmenawat gatnawyň wagty we bahasy. Türkmenistan aviakompaniýasynyň alynan maglumata görä, Aşgabat Kazan Türkmenawat ugry boýunça gatnawlar iýul aýyndan her hepdäniň çarşembe we ýekşembe günleri amallaşdyrlar. Aşgabatdan Kazana her hepdäniň çarşembe güni 14:55-de uçýar. Şol gün iwna 20:30-da Türkmenawada gaýdýar. Şeýle hem 1-nji iýuldan soňra her hepdäniň ýekşembe günleri ikinji gatnaw ýerine ýetirilip, Aşgabatdan Kazana 20:30-da uçýar we 23:35-de bolsa Kazandan Türkmenawada iwna gaýdýar. Biledim bir tarapynyň bahasy 8020 manat. Aşgabat Dubay Türkmenawat gatnawyň wagty we bahasy. Aşgabat Dubay Türkmenawat ugry boýunça hem gatnawlar bolsa, duşanbe we anna günleri amallaşdyrlar. Aşgabatdan Dubaýa duşanbe günleri 12:20-de, anna günleri bolsa 18:15-de uçýar. Dubaýdan Türkmenawada bolsa, duşanbe günleri 15:20-de, anna günleri bolsa 20:30-da uçýar. Biledim bir tarapynyň bahasy 6700 manat. Bilşiňiz ýaly, Aşgabatdan Dubaýa ilkinji gatnaw 30 maýda amallaşdyrylypdy. Bu gatnaw hem ilkinji bolup size ýetiripdik. Aşgabat Moskwa Türkmenawat gatnawyň wagty we bahasy. Türkmenistan aviakompaniýasynyň 1-nji iýuldan soňra ýola goýmagy meýleşdirýän Aşgabat Moskwa Türkmenawat adaty halkary uçar gatnawlary hepdede 2 gebek sişenbe we perşenbe günleri ýerine ýetirmek gözeňde tutulýar. Aşgabatdan Moskwa sişenbe güni 19:25-de uçýar. Perşenbe güni bolsa 07:35-de uçýar. Uçar gatnawlary iwna Türkmenawat şäherine goňar. Biledim bir tarapynyň bahasy 8030 manat. Iwna biletleri her ýurdun özünden satyn almalylar. Mehriban ýaşlar, araňyzda daşar ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýutup biljekdiňizi ýatladyk geçýärin. Şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onu İstanbul şäherine ýerleşen Atavatan Danışmanlyk şereketiniň hyzmatyndan peýdalanyp bilersiňiz. Mehriban tomaşaçylarymyz, egerde siz ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iýerleme dowam edin. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýärçek. Hoş, sag bolun.